Doğru, şu görünüp duran zat, indi benim öz sözlem bilen aýtkam, ben aýdandan. Indi stada erk adamlardan başlatak, yurttaşynda işledi, bir näçeyle gözletim bitmedi, dünýä garaşy bitmedi. Ýurdun içine bardy, renany aýaly. Şo öňkü nimede da dünýä, öz dünýäsi bilen ýanda çağatynyň ataryna mähir bermesi, yani yakıllık etmemesi, ol yine de şu enanın görkezýän dünýäsi bardyr. Şondan kaynaklanýar da. İki dünýä, bir erkin dünýä bar, bir öz içine kapanyp ýatan bir dünýä bar. Bu ikisi hiç tek gelmeýär da. Renan maskala da daşar dişler içeri girse, bunun kombinasyonları karşısında görýär bir begaýrady, öz çağlarının öz için hareket etmek islemeyen, yani gorkak diýmelde ýöne lahil diýýär, yani bir gayrat söz vardır, islemeyen, yani başka birinin ona taýinlap bermemini isleyen düşünjesi o türde köle dünýäde. Onun bu erkeği nämesine başına ýapypmy ýandy söýler, ona aýal boljak bolup ne gazanç edip bilýär, ne gelecek üçin bir söz aýdyp bilýär. Mecbur olsam yollar ütkömel bolýar da. Meşelere düşünýär. Onun içeridäki dünýäniň ütkömezligini nämäniň ruhlara hizmet edýän dönüklaryň üstü bilen elilen edilen näme bar da internet, yani bilgini ýakýarlar. Ýoksa şu internet açylsa, açyk bolsa, link ulayma, kim olar? Üçüncü dünýä ýurtlar olanýar. Şu internet açyk bolsa, ýuwaş ýurdun içine dünýäsi ütgejek da, dünýä garaşy, pikir edişi, yani öňkü durmuşy dogry däldigini, bu milliard dollarlar bizim pullardygyny, orçlar bir semirýändigini, şu düşünjeler öder geljek da belli bir halkyň maksatynda barka ýetik da. Ondan internet saklap oturýarlar. Böyle maskalalara gaýdyp gelsek, yani 40 maskala ýa aýtdyk, erkiligi gören maskalalar ütgemel bolýar da, yani ýollar aýyrmaly bolýar. Köne dünýäni olaryň ýok, ne kultur bar o taýda, bar bilenin gündelik garnyny makaronyna doýurmak, ses çykarma, gul bol, onu kabul etmeýärler da.